Lewawyň merkezi Türkmenabad şäherinde gizelerine hem näresmi ýagdaýda hereket eden meşhur tewda dukanlarynyň biri ýapyldy. Sebitin häkimetleriniň ähli tewda nokotlaryny gize saat 21:00-dan soň ýapmak baradaky dowam edýän talaby kiçi telekeçileriň mümkin girdejilerinden mahrum bolmagyna getirýär. Hususy dukan eýeleri häkimetleriň çäklendirmeleri bilen birlikde dürli barda gurluklarynyň pary talaplary hem sewdadan il çekmegine sebäp bolýandygyny aýdarlar. 25-nji maýda Türkmenabadyň merkezindäki mini market atlandyrylan dukan polisiýa tarapyndan möhürlendi. Bu dukanyň şäheriň beýlik sewda nokotlaryndan tapawutlykda gize gündiziň dowamında hem islemegi ila darasynda meşhurlygyny artdyrdy. Niyazow ýolunyň urundaky bu hususy dukanda öý hojalyk seristileri, çilim, serwetler, alkogol önümleri, azyklar ýaly günüberin haritler satylýardy. Habarçymyzyň sözlerine görä, dukanyň kadadan çykma hükmünde gizelerine hem islemegi, onuň eýeleriniň polisiýa isgarlary bilen paranyň öwedine umumy dil tapşymagy sebäp bolupdyr. Bu dukan gijelerine hem açyk bolsa, oňa hiç kim batyrnyp bilmeýärdi. Emma geçen hepde soňkujaň dabaralarynyň öň ýany güýşendiren howpsuzlyk çäreleriniň arasyna bu dukanyň iş hem dolu togtudyldy. Diýip yerli ýaşaýjylaryň biri 31-nji maýda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz dukanyň isiniň gaýtadan ýola goýuljakdygyny ýa ýokdugyny, şeýle-de onuň birdenkä kanun goraýjy gullyklarynyň sanasyna düşmeginiň mümkin sebäbini anyklap bilmedi. Bu barada Tebitiň prokuraturasyndan häkimliginden maglumat almak başartmady. Mini market dukanynyň odolky sewdegärleri bilen de howpsuzlyk meseleleri sebäpli habarlaşmak mümkin bolmady. Sebitdäki habarçymyz Tomusky din çalyş mewsumynyň golaýlamagy bilen köp hojalyklaryň jaýynyň arka tarabynda ýa-da melliginde kiçi sewda nokotlaryny esaslandyrýandygyny, olarda sol sanda gazly suwlaryň hem ilaty hüdürlenýändigini gurrun berdi. Ýöne häkimetleriň 21:00-dan soň sewda nokotlaryny ýapmak talaby telekeçileri mümkin müşterilerden netijede de girdejiden mahrum edýär. Yerli hususy dukan eýeleri egerde kesitlenen saatdan soň sewdany dowam etdirseler, onda 800 manat müsberinde jerime ýazylýandygyny gurrun berdiler. Sewda dukanlarynyň iş tertibine girdilen gadagynçylygyň mümkin sebäplerini düşündürüş berilmeýär. Emma habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan yerli synçylar munyň dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň birinde ilaty bir gözükçülükde saklamak tagalalaryndan ugur alýandygyny saklaýarlar.